Amerikadaky üçünji kitabymyz Makul iňlis we türkmen nakyllary kitabymyz Amazonda neşir edildi. Ine, soňky bir ýylyň içinde üçünji kitabymyzy neşir etdik. Aslynda Makul sözlük taslamasy 2019-njy ýylda başlady. Ýagny bir ýylyň içinde üç kitap taýýarlamadyk. Ýedi ýylyň içinde taýýarlanan ähli bazamyzy indi kitap edip neşir etmäne başladyk. Ine, birinji kitabymyz Makul iňlisçe-türkmençe sözlügimiz. Geçen ýylyň sentýabr aýynda çykypdy. Ondan soňra bolsa, ine ikinji kitabymyz Makul iňlisçe-türkmençe dil gollanmasy. Ine ýakynda bolsa üçünji kitabymyz Makul iňlis we türkmen nakyllar kitabyny ine neşir etdik. Indi şu kitaplarymyz birinjiden ýagny Harward, Stanford ýaly dünýä belli uniwersitetleriň kitaphana katalogyna, şeýle hem Nýu-Ýork kitaphanasynyň katalogyna girdi. Şol bir wagtda-da Amerikanyň aslynda dünýäniň iň esasy kitaphanalarynyň biri bolan Kongres kitaphanasynda-da indi ýörite belgi bilen bellige alyndy. Indi e, kongresiň rugsady bilen indi şu belgini goýup bolýar. Nesip bolsa, ine biziň saýtymyza girip görseňizem, aslynda şu ýerdäki maglumatlar şol ýerde hem bar. Indi onlaýn isleýänler üçin. Isleseňiz, şol kitapdaky maglumatlary, ine şu üç kitapdaky maglumatlary ine biziň iOS-da ýa-da Android-däki applikasiýamyzdan hem görüp bilersiňiz. Ýöne kitap näme? Kitap baza diýmek. Kitaby biz maksadymyz türkmen diliniň dünýäniň esasy kitaphanalarynda girmesine goşant goşmak. Elbetde gijejik goşant. Ine bu taslamalaram Makul Hyzmat terjime merkeziniň goldawy bilen ýerine ýetirildi. Elbetde bu kitaby meniň ýeke özüm etmedim. Meniň ýörite ine redaksiýa kollegiýamyz bar. Ine şolaryň goşandy bilen edilen zat. Häzirlikçe hoş sag boluň. Ine şu ýerde balkondaky ekinimi hem görkezeyim gysajyk. Nesip bolsa ýakynda ol ekinleri hem tanyşdyrarys.